والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman braderler, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 204-lenji bagşy beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy we ynwany Gazwaýy Huneýn, Gazwaýy Taifyň barasynda. Ol Taify ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem takryban şul gazwadan on ýyl owwal, on bir ýyl owwal Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dawat üçin barypdylar. Kurana, Islamga, dinga dawat bermeklik üçin barypdylar. Hazreti Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhu gulamlary bilen Musulman bolmaklyga o ýerde goýuň, iman getirmeklige o ýerde goýuň. Taifyň serdarlary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi kowdular. We Taifyň bedmaş jawanlary, gödekleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi daşlap, Pygamberlerimiziň mübarek bedenlerini zahmy edip, mübarek peluşlaryny gana dolduryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Taifden çykaryp goýbarypdylar. Munuň wakyalaryny barha, barha eşitdiňiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge melekul jiballar gelip aýdypdy ki, Ýa Resulallah, eger ijaza berseňiz, biz ähli Taifi iki dagyň ortasynda gapyşdyryp hemmesini halak edeli. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jogabynda aýdypdylar ki, Men tamamy alamga Allah Tagala tarapdan rahmet bolup geldim. Azap bolup gelem ýok. Şol jähetden men sizlerge ijaza bermeýän bulary halak etseňiz. Egerçi bularyň özleri bilmeseler hem, maňa zulm etseler hem bularyň neslu-neseplerinden musulmanlar, meniň wakyýy ummatlarym peýda bolar diýip umyt etýärin. Şol jähetden sizlerge ijaza bermeýän ki bulary iki dagyň ortasynda gapyşdyryp halak etseňiz diýipdiler. Şol ähli Taif da iki kowum ketde-ketde iki kowum ýaşaýardy. Kabileýi Hawazin we kabileýi Beni Sakif diýerdi. Ketde-ketde iki kowumdy. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlar bilen Allah Taalanyň mededu, nusratu, kömegi bilen Mekgeý Mukarramany başumuly tamam girdu nawahileri bilen fath etdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Mekgeý Mukarrama fath boldy. Hanaý Kaaba Küfru şirkiň nejasatlaryndan päklendi we ähli Mekgäniň her bir mantykasyndaýki butlar nasyp bolanty hemmesi döwüldi. Latu, Manatu, Uzza u Hubul we başga maýda u ketde batyl hudalary ki nasp edilenti. Her mantykada, her sahada hemmeleri nistu nabut boldy. Ja'al hakku we zahakal batyl, innal batyla kana zahukaga misdak boldy. Subhanallah diýip owaz berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 19 gije-gündiz takryban Mekge-i Mükerremede ikamat etdiler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň gulaklaryna ähli Taýfyň, kabileýi Hawazin we Sakyfyň amadalygy ýetişdi, ki bular yslamyň hylafyna, ähli yslam, musulmanlaryň hylafyna uruşmaklyga, hamla-awar bolmaklyga amadalyk alyp, taýýarlyk alýarmyşyn diýip. Rowaýatlarda gelýär ki, şol kabile Hawazin we Sakyfyň bir ketdeken serdary bardy. Onuň adyna Malik ibn Awf Nasri diýerdi. Bu tamamy moýsefitlerini, serdarlaryny, arbabany kowumlary jemledi. Kabileýi Hawazin we Sakyf bul iki ketde kowumyň içinde köp daýaw-daýaw palawanlary bardy, tirandazlar bardy, şahsawarlar bardy we uruşgyr, köp ketde-ketde ady çykan daýaw, kuwwatly palawanlar bardy. Bular öz pahlawanlygyna, öz şahsawarlygyna, tirandazlygyna, we alat we asbaby harbilerine köp gurur etýärdiler, fakr etýärdiler. Malik ibn Awf Nasrynyň özi bularyň ketdelerini jemläp aýtdy ki, Muhammet we onuň ashablary, ýaranlary Mekgäni fath etdi we Mekgäniň ähilleriniň üstüne galyp geldi. Imkany bar ki, bizleriň üstümize hem hüjüm etse, bizleriň üstümizge hem hamle etse, şol jihetden bizler öz gaýrat-u şahamatymyzdan iş alaly. Bizleriň üstümize Muhammet leşgerleri-de hüjüm edip gelmänkä bizler owwal olaryň üstüne hemle edeli. Olara şikest bereli we öz milletimizden, mantakamyzdan, wetenimizden difa edeli diýip, Arbabany kowumlarga, Muhasyn Sefidany kowumlarga we kowumyň kumandanlaryna, reislerine meşwere berdi. Bularyň hemmesi kabul etdiler. Bilahyra kowmy Hawazin we Sakyfyň kumandanlary, serdarlary her haýsy öz neferlerini jemlemeli boldular. Bular les saldylar, 20 müň nefer Mujahhaz, musalla, daýaw, edermen neferlerden 20 müň nefer bular jemlediler Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlaryň hylafyna. We soň bul kowumlaryň içinde bir moýsefidi bardy, gözi nabina, kördi. Amma köp uruşlary gören, köp tejribeler eden, köp hadysalar üstünden öten gaty bir danyşment şahsyýetdi. Munuň adyna Duraýd ibni Samma diýerdi. Bul hem bir kowumyň serdarydy, Beni Jeşim diýen kowumyň serdary. Duraýd ibni Samma diýerdi, mutawajjy boluň. Muňa hem aýtdylar ki, Seniňem gerçi gözüň ajiz, nabina bolsaň hem seni bizler alyp gitjek. Şu leşgeriň içinde seniň bolmaklygyň zerury. Wagtyky meýdany Karyzara baran pilläsinde, egerçi sen garrylyk sebäpli, gözüň körlügi sebäpli mukabele edip bilmeseň hem, Bizlere seniň meşweräň gerek, meşwere berip duraň ýanak, seniň tejribaňdan bizler istifade ederimiz ýanak, seni hem alyp gitjek diýdiler. Duraýd ibn Sammany hem muny bir ulaga mündürip, izzetläp, bul garry, bul moýsepit, kör babany hem özleri bile aldy. Bilahyra bularynyň özi Jemlenşip, Awtas diýen mantyka ýetişdiler. 20 müň nefer bolup, hemmesi musallah, mujahhaz. Indi Mekge-i Mükerrema Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeý kiramlaryň üstüne bular hüjüm etjek. Bular öz mantykalaryndan çykyp, Awtas diýen mantyka bardy. Ki ol Taifden Medinä tarap hili azrak gelen tyllasynda bir mantykasy Awtas diýerdi. Şu ýere baryp bularyň özi bir azrak demrast etmeli boldular. Soň Duraýd ibni Sammanyň özi sorady ki, sizler nirä gelip düşdüňiz, bul mantyka kaýsy mantyka diýdi. Serdarlar aýtdylar ki, bul mantykanyň adyna Awtas diýýär, şul Awtas diýen mantyka bizler gelip, şu ýerde düşdük diýdi. Soň Duraýd ibni Samma bul moýsefiliň özi aýtdy ki, Makul mantyka gelip düşüpsiňler, indi şundan ala gitmäňler, gorjunmaňlar diýdi. Şu ýerde habar ediňler, olar mukabylyňyza amada bolsa gelsin, eger mukabyla edip bilmez ýanak bolsa, onda üstüne hüjüm ediňler, bolmasa, eger mukabyla ediler ýanak bolsa, uruş bolar ýanak bolsa, şul mantykada duruşlygyňyz sizlerge muhim diýdi. Sahanyň özi fiziki lihazyndan, harby uruşmaklyk lihazyndan, seňňer almaklyk lihazyndan köp bir muhim mantyka diýdi. Munuň özi onça gatam däl ki atlaryň aýaklaryny awgar etse we onça boşam däl ki atlaryň aýaklary aşak ýere girip, atlar müdrise, däbinse, sürüşse, Bol atla we pyýada hemmesine bir mowzun mantyka şu ýerden seňňer alyň diýdi. Soň munuň aýdanyny edip şol mantykadan seňňer almaly boldular 20 müň kafir be serkerdegiýe Malik ibni Awfy Nasry. Şawwal aýyň altylenjisinde we sene sekizenji hijride şol mantykada bularynyň özi baryp seňňer aldylar. Soň Duraýd ibn Sammanyň özi kowumlara tarap mutawajjih bolup aýtdy ki, Maliya asma'u ruga al-bagir we nuhaq al-hamir We buka as-sagyr, Maňa näme bolýar, men düýeleriň sesini we eşekleriň sesini we goýun-u geçileriň sesini, maýda oglanlaryň sesini eşitýärin diýdi. Bu maýda oglanlaryň sesi nirden gelýär, goýun-u geçiler näme üçin geldi bu ýere? Bul birhili uruşda istimal edilmeýän düýeleriň seslerini eşitýärin men, arwana düýeleriň. Bular näme üçin bu ýerde näme ses ýerýär? Soň muňa jogap berdiler ki, Malik ibn Awf Nasrynyň özi gaýtjak tyllasynda tamamy leşgerlere emr eden eken mutawajjih boluň. Aýdan eken ki, hemmäňiz öýüňizde bar goýun, geçi, tylla, nukra, ahl, awlat hemmelerini alyp geliňler. Näme üçinki, eger yzyňyzda perzendiňiz, aýalyňyz, malyňyz yzyňyzda bolup dursa, şolar ýadyňyza düşse dogry uruşmaýarsyňyz sizler. Hemmesini şol uruş meýdanyna getirip goýuň, soň gaçjak bolsaňyz, ogul-gyzlaryňyz ýadyňa düşer ki, bular duşmanyň elinde galjak. Mallaryňyz, hemme sermaýaňyz, zindegiňiz duşmanyň elinde galjak. Soň biriňizem gaçmarsyňyz, ta ahyry katraýy hun urşarsyňyz, ana soň bizlere kamýaplyk bolar, şol jihetden hemme öýüňizde bar sermaýaňyzy, ähli-awlatlaryňyzy getiriň diýip emr eden eken. Şol jähetden tamamy 20 müň leşgeriň hemmesi oglan-uşaklaryny, aýallaryny, mallaryny, goýun-geçilerini, hemme zatlaryny haýdap, jemläp alyp baran ekeni. Makamy Awtasda yňňyldy-çyňňyl bolşup, hemme maýda oglanlar-u, bäbekler-u, aýallar-u wah-da-jah bolşup jemlenişip ýatyrdylar 20 müň neferiň kamyly. Soň Duraý ibn Samma aýtdylar ki, Bizleriň komandany jeňimiz bizlere şul ferman berdi, şol jihetden hemme oglan-uşaklary getiren 20 müň nefer, şolaryň awy-şiwe sesleri, wagyldy-jagyldy şol aýallaryň, oglan-uşaklaryň sesleri, mal-mawaşylarynyň sesleri diýdi. Soň Dureýd ibn Sammanyň özi aýtdy ki, Malik ibn Awfy Nasry ketdeken galatlyk edipdir diýdi. Köp ketde saw edipdir diýdi. Bul uruş malum däl diýdi ki, munda sen şikest diýjekmi ýa sen galyp boljakmy? Hiç kim bilen ýok diýdi ki, kim şikest diýjek, kim galyp boljak. Muny bir adam ýüz-fisat ýakyndan aýdyp bilmeýär. Şol jähetden baýat ki ähli awlatlaryňyz, oglan-uşaklaryňyz, malu-döwletleriňiz öýleriňizde dursasy diýdi. Wagtyky bul meýdanda şikest diýseňiz, akyp-düşinlik etseňiz ähli awlatlaryňyza bararsyňyz. Bilahyra o ýere barandan soň sizlerge bir raýy hal nesip bolardy. Indi bul hemme oglan-uşaklaryňyzy göre jemläp alyp gelipsiňiz. Şikest ýasaňlar, soň sizleriň neslu-nesepleriňiziň hiç haýsam galmaýar. Hemmesini elden berýärsiňiz. Bul bir ketdeken iştiba we galatlyk serdaryňyz tarapdan bolupdyr. Hala hem Duraýd ibn Samma aýtdy ki, Malik ibn Awfy Nasryny meniň ýanyma aýdyp geliň. Men oňa aýdaýyn, meşwere bereýin, oglan-uşaklaryňyzy pes öýüňize goýup geliň, jaýyna alyp baryň diýdi. Malik ibn Awfy Nasryny aýdyp geldiler. Duraýd ibn Samma muňa hitap edip şul gürrüňi aýtdy. Amma Malik ibn Awf Nasry köp bir tunthu, betmaş, magrur, mutekebbir şahsyýetdi. Bul lent gaýtardy Duraýd ibn Sammanyň kowluny, sen garryp, magzyň ajyn, sen bigaýrat bolan diýdi. Seniň bul meşweräňe bizler amal etmeýäris diýdi. Raýy hal we raýy sawap mana meniň beren meşweräm, eger şularyň ahli awlatlary bolmasa köpräkler uruşmaýar diýdi, mukabyl etmeýär diýdi. Şol jähetden seniň bul meşweräňe bizlerde amal ýok, hiç kim ahli awlatlaryny alyp gitmesin diýdi. Soň Duraýd ibn Sammanyň özi aýtdy ki, Gerçi meniň meşweräme amal-a etmediň, lekin akybat netije-i bedini özüňem görersiň we leşgerleriň, esgerleriň hemmesem görer diýdi. Soň munuň gepini eşidenden soň bir azrak serdarlar aýtdy ki, bizler şu garrymyzyň meşweresine amal edeli, neferlerimizi, ahli-awlatlarymyzy pes ibereli uýa tarap diýdi. Malik ibn Awf Nasrynyň özi jaýyndan turdy, aýtdy ki, Eger maňa itaat etmeseňiz, men şul meýdanda hudkuşlyk edip özümi katl etjek, ondan soň sizler kimi serdar dikleseňiz dikläň diýdi. Bilahyra bu diýenden soň hiç kim bitaatlyk edip bilmedi we bular tamamy ahlu awlatlary, tamamy döwlet-u sermaýaly hemme zatlary bilen jemlenşip şol meýdany Awtasda bularyň özi tejemmu etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gulaklaryna bul habar ýetişdi, kabile-i Hawazin we Sakyfdan 20 müň nefer, 20 müň nefer jemlenşip musulmanlaryň sahabalaryň hylafyna makamy Awtasa gelipdirler. We şo ýerde bular seňňer alyp, syýasat berip durmuşynlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Abdullah ibn Abi Hadrady Aslami razyýallahu taala anhuny iberdi, birnäçe neferli sen bar-da şul gepi tahkyk etginiň, aýa wakyýaty barmy, aýa şol kafyrlar bizleriň mukabylymyza gelipdirmi makamy Awtasa we tedady kança nefer bar, näme tasmimleri bar, sen bar-da şony barresi edip gelginiň diýdi. Abdullah ibn Abi Hadrady Aslamynyň özi gelip, bu leşgerleri barresi etdi. Gördüler ki, 20 müň nefer hemmesi amada jeň, tamamy tejhizaty jeňgisi bile bular hazir bolan. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge habar berdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muny eşidenden soň Sahaba-i kiramlarga aýtdy ki, sizlerem elan ediň, Medineden gelen sahabalarym, mujahitlerim hemmesi jem bolsun we Mekgede kança neferi ki täze musulman bolan, bular hem jem bolsun diýip şö diýdi. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dawatyna 12 müň nefer Pygamberimiziň baýragynyň aşagynda amada jihad boldular. Subhanallah diýip awaz beriň. 12 müň nefer. On müň nefer şu Medineden gelen sahabalardy. 2000 neferiň içinde täze musulman bolanlardan bardy, Mekgede täze musulman bolanlardan. We bir azrak neferler hem musulman bolmadyk neferlerem goşulan ekenler ki maly ganymat hasyl etsek, ýa şu rakam bir meniň ülpedim gidip barýar kömekleşeýin hemkarlyk edeýin, maly ganymatdan umyt edip birnäçe musulman bolmadyk neferler hem goşulan ekeni, amma ol neferlerden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gaýry muslimiň goşulmaklygyndan pygamberlerimiň habary ýokdy. Hulasa, 12 mün nefer Islamyň baýragynyň aşagynda bularynyň özi Taif tarapa kowmy Hawazyn we Sakyfyň 20 mün nefer jeňju we olaryň leşgerleriniň üstüne mukabele etmeli, hüjüm etmeli boldular. Sene sekizinji Şewwal We sekizinji hijride şenbi gününde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 12 mün nefer bilen Taif tarapa hereket etdiler. Bahaýr inşaallahul aziz bul mukabalanyň netijesini we akybatyny huzurlaryňyzda inşallah aýanda mejlisde batefsil beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize Yhlas bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlar şekilli küfrüň mukabalasynda, diniň duşmanlarynyň mukabalasynda janymyzy we şujaatymyzy gurbanlyk edip, Kuran we merkezi Kuran, din we ähli dinlerden difa etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ýa erhamer rahimin.